Короче, здесь такая тема нарисовалась, да? Hormatly watandaşlar, da вот Men bir zada düşünme. Aýdarlar-da, nime üçin bizleriň как бы Türkmenistanyň aýybyny aýdyp oturypsaň? Wapşe hem aktiwistlere şu aýdyladyr on zat. Nime üçin sen Türkmenistanyň aýybyny aýdasaň? Ili же Türkmenistany ýamanlysaň. Türkmenistan ýaman emes. Ýaman bolubilmedi. Nime hökümet ýaman? Это во-первых. Во-вторых, давай вот возьмем элементарно, да? Самый слабый слой населения kim? Bizäň pensionerler dogrumy? O pensionerler. Şo pensionerleri takoý gnoit edediler bara. Pensiýasyny alynça gnoit edediler. Ony gidip sen nerden alasaň? Bankomatdan alasaň. Bankomada sen daň bilen, ýok, daže köpüsi ýatybam galady şo ýanda. I birinji bolup bank işläp başlan wagty sen barasaň puluňy çekeseň. A neme üçin o adamlar baryp ýatmaly o ýanda? Потому что bankomat içine hem sapok, bankomat bank işleýän wagty bankomat işledi. Dokuzdan altygaça bankomat işledi. Dawayte bir zady srawnim. Tursiýada bankomat bar ýedi 24 hazir sagat 23 nol noldan soň çykyp Prosto bankomatyň ýanyna barsam men kartymda duran summany çekip alyp bilemen. A Türkmenistanda, Türkmenistanda ýok o zat, ýok. Sen alyp bilmiseň. Почему alyp bilmiseň? Da потому что tak rişili. Maňa bir zady aýtsaňyzlara, a neme üçin bizlerde вообще şunaka situasiýa? Günlük limit we ekstra para alýormuş. Ekstra para 800 manat adam çekip biledi, ondan köp çekip bilmedi. Представьте себе. Нормально, да? 800 manat. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam, собрание. Hoş geldiň. Как ты, брат? Жив здоров? Спасибо, благодарю, нормально. Eke işleýär bankomat, beýdimi-da? Hawa, ine ýazdylar pesde. Işlidi. Только pul ýok diýip ýazyp oturdylar. Işlemesine işleýär, ýöne postoýanno pul ýok. Давай вот с этого начнем, да? Давай, Давай давай. и по чесноку будем все вот aýdamyz şu zady. Смотри, давай на сравнение, сравнить etseň просто картина çykady. Tursiýada Нет. bank, bank, bankomat öňünde. Bankomat öňünde da. Türkmenistan bank, bankomat arka tarapda, arka dworunda. Neme üçin? Вопрос. Не, браток, ты сейчас знаешь, извини меня, грубо, может, сейчас скажу, а ты сравнил сейчас жопу с пальцем Турции и А чё? Туркменистана. А теперь подожди. Вот смотри, это моя страна, я ее люблю. Но кто жопа и кто палец? Давай. Вот это тоже скажи. Если сможешь, если смелости хватит, блин. Ну? Не, я вопрос не понял, заново повтори. Смотри, bankomat bar-a. Sen bilesiň bankomat näme? Sokasaň, Ну. такой kätde agregat saňa pul sany dogrumy sen şotuňy çykaryp alyp Да, я понял это, да. Bilesen. Теперь смотри, şo bankomatlar bankyň öňünde durady. Öňünde. Прям ine. Sen eşik bankyň içine gire duran i bankomat gapdalynda. Dogrumy? Bankyň öňünde. Yani лицевой tarapynda. Türkmenistanda bankomat arka tarapynda. Zadний dworda. Neme üçin? Aý şäherde bratanya bilýäň indi bankyň öňünde adamlar üýşüp durmaly dälde gyrarakda durmaly düşündiňmi? Görmesinler dogrymy snimat etmesinler to što pul ýoklugyny görmesinler dep arka tarapyna koýadylar düşündiňmi? Wot ona situasiýa Ponyl da? Это это pro naş Türkmenistan. Я говорю же, ты сравнила жопу с пальцем, знаешь, Ну, а а теперь палец это Турция, жопа это Туркменистан получается. Но это кто сделал? Опять-таки, alyp syýasaty. Dogrymy şularyň? Нет, жопа, смотри, hazir şu ýerde negatiw nazy söýüp ýazyp başlaýar. Нет. Hormatly watandaşlar, мне лично плохо. Maňa неприятно şu situasiýa. Bilesizlermi neçe 100 müň adam kynalady? Kaçanda ine şunaka situasiýa bolsa. Pensionerler tut, posobiýe aljak adamlar tut. Düşünesizlermi adam ýerine koýmadylar. Pensionerler gije baryp ýatyk aladylar. Gije baradylar oçur tutmak üçin. И плюс bizlerde такая жопа, да, вот реальная жопа. Bank pul ýokmy наличии? Все. 8-den 6-gaça işledi. И еще talon berediler. Sen palan gün gel dep öz puluňy обналичить etmek üçin. Ёб твою душу. Вот давай men bitte sorag beremen saňa. Türkmenistan и tehnologiýa uýuşamy? Не до конца. Nol kanaka не до конца. Neçde bankomatyň bar?